diyor. Tayyip onun ne derecede ahirete umidi yok diye. Kema ye'isel kuffaru min ashabil kubur. Ölüp kabra giren kafirler. Dağdaki gördü mü görmedi? Gördü. Ve özlerinin arasında şuna düşeceklerini bildiler mi? Bildiler. Tayyip onun cennete umid etme işleri yalak diye. Kafirim ölmediği. Aslan kıyamada ahirete umid edenek diye. Şunun için on nazarına, on defterçesine şunu esteme sokap, bunu estemem günah dileyen zat yok. Ha bul bir dinler adam o. Bir ilimli adam o bunu silayın. Buna bir zat estem Allah menneme yazıklaymasın, bana kargış edeymesin diyen zat yok. Bunu tutup ek istem ecefarlar, bacıfarlar, dulgalar, hele çağlar, yetim galar. Bana kargış edeymesinler o diyen zat yok. Düşündün mü? Olur neme? Ahirete umutları yok diye. Şungalık adamları ne edip siz dost tutubiliyeniz ey iman edenler diye. İnneki 9. din bozayan zattan neme diye. Men i'tekada enne ba'dan nasi yesa'uhu el-khurucu an şeriati Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme kema vesi'al khidra el-khurucu an şeriati Musa aleyhisselam fakat kefara. Kim diye şeyle bir inanç götürse diye öz hakkında ya başka bir adaminin hakkında Hıdır'ın neme Musa'nın dininde olmayışyalık şunu ummatta da istenlik bir adam neme islese peygamberin dinine girmen biliyor. İslese peygamberin dininden ama kafir zatı tutmayın ise tutman biliyor diyse şu kafir oluyor. Kim de kim ha? Fikir etse diye. Ya bir inanç götürse diye kalbinle. Şu fikir öz var da etsin. Ya bir sopu pir var da etsin. Ya bir cemaat var da. Ya bir istenlik bir adam var da şeyle fikir etse diye. Hıdır'ın Musa'nın dinine olmayışyalık. Şulu adamım. Muhammed peygamberin dinine girmeklikte erkli değil. İstese giriye, istese girene. İstegulen giren sonum, İslam vaadını etiye, istemediğinem edip bilenek. İstemediğinem etmen biliyor. Şuna öyle doğal erkli, hak hukuklu değilse kafir oluyor diye. Nemçin? وَذَٰلِكَ أَنَّ النَّبِيَّ كَانَ يُرْسَلُ إِلَى قَوْمِهِ خاصة. Yani Hıdır ve Musa'nın kıssası bir de delil olan diye. Nemçin? Önkü devrin peygamberler dine öz milletlerine uğradılar diye. Düşündün mü? Ama Hıdır Musa'nın milletinden nalli? Hıdır ve Musa Beni İsrail'e uğradılar. Hıdır Beni İsrail'den nalli? Barıncı bilen. İkinci bilen Hıdır'ın Musa'yalık peygamberdi oğlum. Peygambere eğermeliler. Her peygambere kavm eğermeli olalım, davet etmeli. Hıdır'ın Musa'yalık neyme yerin yüzünde dine davet edip veren adamdı. Tayyip. Üçüncü bilenem, Hıdır'ın eden adam, vahiy bilen, Allah'ın buyruğu bilen, öz neyme havasından etmedi. Şunun için Hıdır bilen Musa'nın kıssasını, şulummatın adamları neyme delil tutup bilmeye neyim için. Zalika sebebi diye ennen nebiyye önkü peygamberler kana yurselu ila kavmihi khassa. Dine öz kavimlerini uğradılardı. Şunun için fela yecibu ala kulli nasi mutaba'atu. Şunun için o devrin peygamberlerin zamanısındaki adamlar şu peygamberin tiresinden milletinden olması onları olan neyme idine eğermeklik vacip değildi diye. Emma bizim peygamberimiz olur yalık değildi. Fe innehu ursile ilen nasi kaffeten. Emma bizim peygamberimiz ansucun dine adama da değil. Adamlana himmesine, renkine, milletine, katlağına karamazdan. Akbol, karabol uymalı. Ors vol, Türkmen vol, Yevrey vol şu peygambere uymalı. Bay vol, Şah vol, Geda vol uymalı. Peygambere neyme? Hemmeksi uymalı. Şu devirde. Şunun şey var. فَلَا يَحِلُّ لِأَحَدٍ مُخَالَفَتُهُ. Şunun için neyme? Şu devirde. Hiçbir millet, hiçbir renk ve hiçbir katlıktaki adam neyme? Men peygambere istemesem girmen bilyen deyip bilenek. Hükümani surette girmeli. Ona peygamberin karşısına çıkmaklık neyme durf bolmaya. Bula adamlan topuru hatta cinnere çenni neyme musulman olmaklık buyurulan. Hatta peygamberimiz cinnere çenni peygambere doğradılan. Ansu cins bar neyme şu Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman etmeli, eğermeli. Şunun için neyme diye velel hurucu an şeriatı. Şunun için hiçbir cinsa, cinnan mı olsun, instan mı olsun, peygamberin şeriatından çıkmaklığa ruhsat verilenek. A'raf surasının 158. ayetinde Allah Teala neyme diye kul ya eyyuhan nas, kul peygambere ait ya caret ey adamlar diye.
Kul ya eyyuhan nas, ey peygamber zaret, ey adamlar dip gıygır. Soňam şunu zaret diýen, näme zaretmeli? Inni Rasulullah ileykum jemi'a. Men sizin jemi'an hemmeňiz üçin ugradylan Allah tarapyndan näme? Rasul, baryňyz maňa iman edin. Baryňyz meniň diýenmedin. Baryňyz näme maňa ittiba edin diýip näme nida etdi, çağır diýe, zaret, äşgar etdi. Ve Enbiya suresinin 107. ayetinde näme diýär Allah Teala? "Ve ma arsalnaka illa rahmeten lil alamin." Yani seni alem jahana näme rahmet edip uğratdyk diýär. Allah tarapyndan näme peşgeş berilen rahmetdi Muhammed peygamber aleyhissalatu vesselam. Allah Teala şu peygamber, şu dünya, şu Adem'e näme ahir zamanda rahmet edip uğratmadyk bolsa, Adamdan wat bar näme Allah'dan daş yazıp näme çöp para, but parasızlyga uğurlardy. Ejidler näme gırlardy, gutarardy, soň baýlan arasynda näme uruş başlady, ganna kuşluklar bolardy. Dünýäde bar gowluklar gidip entek görülüp estilmedik näme yamanlyklar, erbetlikler geldi. Şoň üçin Allah Taala näme buňalyk näme özünden daşlaşan adamlaryna täden gullarına rahmet edip Allah Taala näme alem jahana peygamberimiz peşgeş berýär. Şoň üçin rahmet nämedenni peýgamberde, wagtyňa eýermekde. Nämede zulüm şu peýgamberi eýermekde. Şoň üçin rahmet nirede, gowluk nirede, hak nirede, hayır nirede, şonu bilesen gelse, nirede Muhammed peýgamberiň dini wa, nirede Muhammed peýgamberiň ilmi wa, nirede Muhammed peýgamberiň sünneti wa, ana şu takbar rahmedem tapýan, hakam tapýan, hayram tapýan. Bir yerik baranda näme, şun garşysyna näme dawat wa, şun garşysyna görrüňme, o taýdan gaçmaly bolýan. Ýogmasa ýoksa näme, o taýda dursaň saňa näme gyzalat wa, azap wa, gargys wa, şunuňmy? Ve yana Allah Teala näme Furqan surasının 1. ayetinde näme diýär? Tebarakellezî nezzelel Kur'ana ala abdihi liyekuna lil alamin nezira. Tebarakellezî nezzelel Furqana ala abdihi liyekuna lil alamin nezira. Ol guluna Furqan uradan Allah diýär. Yani Furqan Kur'an. Kur'anyň bir ady Furqan. Furqan nimeklik näme? Tapawutlanır. Yani şu Kur'an gelen soň hak bilen batyl tapawutlanır diýär. Şoň üçin näme hakyky adamyn biljek bolsaň ilki näme bilmeli? İlki haqqy bilmeli. Şoň üçin bir zat şunu bolanlar. Adam üstü bilen hak tanalanat. Emma hakyň üstü bilen adam tanalýar. Şoň üçin gowuny bu adamyn biljek bolsaň ilki gowuny tanamaly. Erwed adamyn tanajak bolsaň näme? İlki erwedikligi tanamaly. Şunuňmy? Alim biljek bolsaň ilki ilmiň nämedigini bilmeli. Dinlary biljek bolsaň ilki diniň nämedigini bilmeli. Kim İslamdadygyny gedýän boljak bolsaň ilki bilen İslamyň çağırýan zatlaryna öwrenmeli we İslamyň gaýtarýan zatlaryna öwrenmeli. Ondan seret şu adam diniň buýrýan zatlaryny etýärmi? O gaýtaran zatlaryny gaýtýärmi? Şu musulman. Emma gördüň wagtyň musulman idi, diniň buýran zatlaryny edene, gaýtaran zatlaryny gaýdana. Gaýtan tersine buýran zatlaryny etmeklige düşmançylyk etýär we gaýtaran zadynyň näme edilmekligine näme rawaşlyk tapdyrýar we arkasynda alýar musulman diýbersin. O näme dawagar. Şoň üçin näme guluna Furqan indiren Allah tebaraka azimdir. Beýikdir, haýrkandir. Allah'ın haýry hiç tükenýändir. Soň Allah Teala aýtdy. O guluna näme üçin Kur'an berdi? Liyekuna lil alamin nezira. Alem jahannama dowdakdan näme ägälendirýän bolar ýaly. Peýgamber bu uslukçydy we peýgamber näme gorkudýançydy. Näme bu usluyady? Ona itaat edene, bir Allah iman edene, näme cennet bu usluyady. Nämeden gorkudýady? Ona garşy çykana, Allah ikilik edene, näme cehennemden gorkudýady. Dowdakdan gorkudýady. Şoň üçin bütün aleme peýgamber bolar ýaly. Näme ona Kur'an uğratdyk diýär. Şu Kur'an esasında peýgamber näme hak bilen batyly, iman bilen küfr, musulman bilen müşriki tapawutlandyr diýär. Ve yana Saba surasının 28. ayetinde Allah Teala näme diýär? Ve ma arsalnaka illa kaffatan lin-nas. Seni uğratmadyk megerem adamlaryň barysyna diýär. Yani seni adamlaryň barysyna uğratdyk diýär. Bir adam sana girmesizlige, sana iman etmesizlige hakkı ýok diýär. Öwem seni boşlukçy edip uğratdyk diýär. Sen dağwatyn kabul edene boşluk. Cennet bolsun diýär. Ve nezira ve sana näme
iman etmediga. Dowdak bolsun diye. Sen näme dowdakdan nezir gorkuyan edil uğrattın. Ve cennete beşir buuşlanyan edil uğrattın diye. Walakin yöne hemme adamlar bilýän bunu. Näme? Jogabyn Allah Taala goýdy otur. Walakin ne diye? Ekseran nas la ya'lemun. Görýärmi? Haqqy bilýän adakenmi kaneken? Haqqy bilýän adaken. Şoň üçin selefler näme diye? Haqqy batyly diye köp adamyň etýänini allanma diye. Haqqa da diye az adamyň näme gelýänligini haq däl öýdüp delil tutaýma diye. Haq köpçülik bilen tanalanak. Haq bilen tanalýar. Haq delil bilen tanalýar. Şoň üçin walakinna ekseran nas la ya'lemun. Yani köp adam haq nirde, batyl nirde. Muhammed peygamber kim? O zatlary bilen haklar diye. Şoň üçin hakyň terezi köplükdäl, hakyň terezi haq. Tayyip, bu ayetlerden delil Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemmekse uğradığını ona ve hiçbir kez beydilse Muhammed'in ümmetinin gurrun edilen Yevrey Hristiyanım öldüğününe kalmaklık bolunak şu var. Yevreylere de, Hristiyanlara da, Mecuslara da, Şaylara da hemmesine İslam'a girmeklik parz. Düşündün mü? İstese öldüğününe galibil ya dilen zatı yok. Girem sonum. İslam vaadın edip, İslam vaadın etmen bilye yok. Şaylara ne için koştuk Yevrey Hristiyanlar olaram İslam'a girmeliydik. Şoň bilmeli şay musulmanlar olanlar. İran'ın şaylar, Irak'ın şaylar, umumy şay mezhebinden mi? Şo musulmanlar. Yevreylerden Hristiyanlardan hem erbet. Yevreylerden Hristiyanlardan hem näme? Erbet. Näme üçin? Bir ulamalardan soradylar diye. Öňe biz ýalyk biri şuňala jemgyýetiň içinde Yevreylerden hem Hristiyanlardan hem şay erbet diýenne bir sonra verdi. Nädip şay özüne musulman nitede Yevreyden Hristiyandan hem näme erbet bolup bilýär diýenne erbetligini aýdaýyn etdi. Yevreylerden ha en gowy adam kim diýip sorasaň näme diýerler diýe. Musaň eshaplar diýip jogap berýärler diýe. Şunuňmy? Hristiyanlardan en gowy adamlar kim diýip sorasaň näme diýip jogap berýärler diýe. İsa'nın eshaplar diýerler diýe. Şaylardan näme? En erbet adamlar kim diýip sorasaň näme diýerler diýe? Muhammed peýgamberiň ashabalary diýerler diýe. Düşündiňmi? Nämeden erbet gelip çykdylar? En gowy adam kim şaylaryň içinde? Yevreylaryň içinde. Musa iman edenler. Hristiyanlaryň içinde en gowy adam kim? İsa iman edenler. Oňa ashab bolanlar. Şaylaryň içinde en erbet adamlar kim? Rasulullah bilen bile din ýaýradyp oňa el berip näme iman eden adamlar. Şoň üçin saýlar näme diýe? Muhammed peýgamberden soň sahabalar bar murtet boldy, kafir boldy. Diňe 4 sanjak imanda galdy diýerler. Şeýdirim şuň üçin öz münberlerini näme Ebu Bekir, Ömer, Osman, Aýşe eneme, Hafsa eneme beýlek sahabalar gargyş etýärler. Şoň üçin saýlar musulmanlar, saýlar kafir. Şoň üçin Eýrana fewda etýänler, olaň näme damak çalan badyna iyi bilmeýär. Olara gyýz bermek. Olardan gyýz almak dursal, namazlarına uýmaklygan bolanak. Esselamu aleykum diýip salam bermegen bolanak. Tayyip, inne hadisde näme diýe? Jabir ibn Abdullah radıyallahu anhu rivayet etýär. Peýgamberimiz näme diýe? A'taytu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli diýe. 5 tane zat berildi maňa diýe. A'taytu berildi maňa 5 zat diýe. Menden öň hiç bir adama şulan birem berilmeli diye. Yani Peygamberimizin hususiyetleri şey. Peygamberimizin näme? Peygamberimize bir aýratin Allah tarapyn berilen zatlar. A'taytu diňe maňa berildi. Lam yu'taytu khamsan 5 zat maňa berildi diye. Lam yu'tahunna ahadun qabli menden öň şu zatlaryň hiçbiri hiç kime berilenler diye. Birinjisi näme? Nusirtu bir-ru'bi mesirata shahrin. Näme bir aýlyk ýollan, mesirata ýol, şäher bir aý. Bir aýlyk ýollan näme? Gorky inlerip kalplaryna kapyrlan diye. Ar-ruh gorky. Allah maňa näme? Ýardam berdi diye. Ýeňdirdi diye. Yani Peygamber ha İslam goşuny bir kapyr ýolda çözjekmiş diýilenne. Musulman goşuny, ha Peýgamberiň goşuny şo ýurda ýetmeklige. Bir aý galanna näme diye? Eyyem teslim olunur diye. Allah olan kalplarına korkutallı diye. Şoň alakman gayratinlik berdi diye. İkincisi näme? Ve ju'ilet liyal ardu mesciden ve tahura.
Ve yerin yüzünün hemme yeri maňa näme? Mescid bol. Näme? Mescid edilip berdi diýilýär diye ve toprağına suw tapmadyk yerimde. Teyim edip täret almaklyga ursat berdi diye. Taý bu diýdigi näme? Öňkü peýgamberler ummatlaryny, öňkü peýgamberler döwürlerini namaz üçin bellice bir yer bolardy. Şo yerden başga yerlerde namaz okumak bolanarken we suwdan başgalady täret almak bolanarken. Emma maňa näme etdi diye Allah Taala. Nerede namaz geldi? Şu gelen yerinde namaz okumaklyga maňa ya islan yerinde mescid tutmaklyga maňa Allah ursat berdi diye. Ve suw tapmadyňmy yerin islenlik bir düzümini näme teyim täret etmekligiň ursat berdi. Dağda bol, düzde bol, garda bol, ha? Nerede bola yerin düzümünden mi kul bolsun, gum bolsun, çäge bolsun, sement bolsun, ha hep bolsun, yerin düzümünden islenlik bir zat. Ha suw tapmadyk yerinde. Şo zat tapyldymy bismillah diýdi näme? İkelin yer orada teyim edädi. Näme teyim tärete ursat etdi diýär Allah Taala. Şoň şu näme diýär? Fe eyyuma raculin min ummeti. İstenlik bir adam diye men ummatımdan. Fe eyyuma istenlik raculun bir adam diye men ummatımdan. Fe eyyuma istenlik bir adam men ummatım diye. Edrakethu salat. Nirde yesse onu diye. Edrakethu. Nirde ona yesse diye namazın vakti diye. Ha nirde ona gelse diye namazın vakti. Fel yusalli. Arkayın oka versin şu yerde diye. Üçüncü Peygamber ayetin verilen yeri. Ve uhillet liyel ganaim. Mana olcaları almaklık, ha mücahitlere paylamaklık näme halal edildi diye. Olca näme musulman kafir urş etdiye. Musulman yeňse näme şo yeňen ýurdunyň hemme bady musulmanyň mülküne geçýär. Erkeklerini istesen öldürýän, istesen gallyrýan. Öldüreniň näme dowdaky kafir gallygynyň saňa gul. İstesen hem azad etýän islamda doganyň. Qyýdy gelini gyrnagyň. İstemediňe mekdiýän satýan ulanmadyň. Mal emlegem saňa näme olja. Şu zatlaryň hemmesini maňa ulanmaklygy halal etdi diye. وَلَمْ تَحِلَّ لِأَحَدٍ قَبْلِ Menden öň hiç bir peýgambere de oljulanmak haramdy diye. Halalläldi diye. Taýp öňkü ummatlar näderken bir ýerini basyp alsalar, basyp alan zatlar hemme mallaryny üýşürmeleken asmandan ot gelip ýakýan eken. Almak bolanok eken. Şunuňmy? Emma Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala ufat berdi. Tayyib. Dördüncü näme ve u'titu eş-şefaata. Näme? Maňa en uly şefaat berildi diye. Şoň üçin kıyamatda näme en uly şefaatçy kim? Peygamberimiz näme sallallahu aleyhi ve sellem şefaati. Hatta näme cennete, ha cennetiyle cennete girmeklik üçin hem şefaat gerek. Şunuňmy? Cennetiyle hemmesi cennete bar ya. Resulullah Allah'dan şefaat dilep, dua edip, cennetin kapısının açılıp, şu cennetiyle içine girmekliğine şefaat etmese şolaram cennete girlana. Şunuňmy? En uly şefaat näme? Peýgamberiň şefaati. Bir näme peýgambere şefaat, näme şefaata iman etýär. Şoň üçin ýa-ni aýdylýan ýalan töhmetleň bir näme biz bardy. Şefaata anan atmışlar. Şefaata ananmayan kafir olanlar. Keramada ananmayan kafir. Öwliyalar inkar etýän näme ol adam ilmden bisawat nadan adam. Biz şefaata ananýar. Ve Allah'dan şefaat dileýär. Ýöne kimden? Allah'dan dileýär. Şunuňmy? Ve Allah'dan şefaat dileýär. Ey Allah'ım diýär. Biziň ha sogaplamyň näme eksik gelip, günahlarymyň artyk gelen wagtynda bizem peýgamberimiň ya başga da bir şefaat etýänçiler näme şefaatyna biz mätäç bolsak, bizi şolaň şefaatyna mahrum etme diýär. Şolaryň bize şefaat ederýärlik izin berdi diýär. Şunuňmy? Emma ol şefaat inkar etýärmiş. Ol batyl gurrun. Beşincisi näme? Ve kana en-nebiyyu yub'asu ila qawmihi khassa. Nebi de degişliýär şu hadisin. Ve öňkü ummat peýgamberler diye diňe has aýratyn öz näme? Kowmlaryna, tirelerine, milletlerine uradylardy diye. Ve bu'istu ilen-nasi 'ammatan. Emma men adamlaryň hemmesine, arabyna, ajamyna, ağına, garasyna, ansyna, jynsyna, baýyna, garybyna, hemmesine deň derejede peýgamber durdurlum diye. Bu hadis en dogry hadis. Buhari, Müslim'de gelen hadis. Tayyib. Yine näme diýär Allah Taala Al-Imran'yň 19-njy aýatyny? Enne-dîne indallahil islam. Allah Taala'nın ýanyna ýekete kabul edilýän din İslam dini. Nähile İslam din?
dolu tutulan İslam, küçüklenip tutulan İslam değil. Şunu dolu tutulan İslam. İslam'ın yoluna göre tutulan İslam, tevhid edilen İslam. Ama kabirçilik, kabir parasçılık, çöp parasçılık, müşrikçilik yoluna göre tutulan İslam ol İslam değil. Ol yasam İslam. Şunun hakiki Resulullah'ın getiren İslam'ı şu Allah'ın İslam dini. Yine Al-İmran'ın 85. ayetinde ne diyor? وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Kim de kim istese diye gayrel İslam, İslam'dan gayrı dini diye. Yani İslam'dan gayrı dine girse. Yani İslam'a girenden sonra çıksa ya da önkü dinine näme hoş bolup İslam'a girmese. İkisinden düşünmeli. Ön bir dinine gidip diyorsan İslam yerli yok. Men şunu imde galı verecek deyip girmedi. Ya giren son näme $100 $200 özünü ağlattı näme Krishna bolly. Yegova bolly. Näme? Kabul mi? Felen yuqbala minhu ebeden ondan hiç kaçan kabul olmaz diye. Ve fil ahireti minel khasirin. Ve ahirette olur näme utulanlardan olar diye. İmanlarını utuluyor olur. Sevdalarga pul utturmaya diye olur. İmanlarını näme utturanlardan olar. İmanını utturup barsan kıyamette nerede bolyan? Ömürlük cehennemi bolyan. Da Maide 3. ayetinde de näme diye Allah Teala? El yevme ekmeltu lekum dinakum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekum el-İslam dinen. Şugun men size näme İslam dinini kamil ettim. Resulullah ölmedinden öň. Din kamil olandan sonra peygamber näme etti? Öldü. Senin vazifesi näme? Şodi. Din kamil boldu diye. Dinin kamil bolmakly bolanam diye. Etmemtu aleykum ni'meti. Size näme? Dolu nimetlerim dolu diye. Şunun ve raditu lekum el-İslam dinen. Şu kamil olan İslam dinem size tutunmaklyga näme? Razi boldum diye. Şundan başka dini siz tutunsanız men sizden razi derler. Şoň üçin näme en uly nimet nämeken? Ni'metul İslam. İslam nimeti. Köp kişi näme? En gowy nimet Toyota Camry'dir ötýär. Şunuňmy? Käbir adam en gowy nimet näme? Tres kapışkel näme? Pulanjaýdyr ötýär. Käbiri en gowy nimet näme? Germaniýa şuýran Opel'dir ötýär. Käbir näme en gowy nimet? Wazifa kursydyr ötýär. Ýok, en gowy nimet näme? İslam nimeti. Sen musulman bolan nimetinle näme ölüýünçe şükür etmeli. Sen musulman bolanyňa but paraz çöp paraz bolmadyňa näme hemme zadyň bilen şükür etmeli. İslamdan aňyrda nimet ýok. Ondan bärdäki nimetlerim näme? Şükür edilmeli nimetler. Ýöne birinji ýerde şükür edilmeli nimet näme? İslam nimeti. Tayyip. Ýene Al-İmran'ın 83. ayetinde Allah Teala näme diýär? Efe gayra dinillahi yebğun. Yevreyler Hristiyanları ýadgarýar. Enne ol yevreyler Hristiyanlar Allah'ın dininden başka dini yebğun isleýärlermi diýär. Näme üçin İslam'a giren aklar diýär. Ey yevreyler diýär, ey Hristiyanlar diýär. O sizin bu wagt näme İsa Musa ýönkap beren dinleňiz kitaplaňyz. Bulus ýalyk ýa Markus ýalyk ýa Yuhanna ýalyk ýa näme adamlar tarapyndan ýazylan kitaplar diýär. O kitaplar Allah'ın kitaby däl. Allah'dan yevrey Hristiyan dinine nak diýär. Allah'dan inen dinden İslam din. Musa'nın çağıran din İslam din. Ve Musa'nın zamanında Musa uyanlar musulmanlar din. İsa aleyhisselam'ın çağıran din İslam din. Ve İsa'nın zamanında İsa uyan adamlara nämedi? Musulmanlar din. Emma bu atqı näme? Yevrey Hristiyan din olur toslama dinler, yasama dinler. Edil şu atqı musulmanların köpçülüklerini tutup gören dini. Käbir sopular, pirler tarapından. Näme koloniýaçy İslam düşmanlar tarapyndan ýasalan toslama din. Hakyky din nirde bolsa näme düşmançylyk etýärler. Emma dogy batyl dine bolsa nirde bolsa rawaç berýärler. Şoň üçin Allah Teala olar ýadgar näme diýär? Efe gayra dinillahi yebğun. Olar Allah'ın dininden başka din isleýärlermi diýär. Näme üçin musulman bolanoklar? Ve lehu aslama men fis semawati vel ardi taw'an ve karha ve ilayhi yurja'un. Yerde asmanda yoktu. Kim olsa musulman bolla diye. Özünü Allah teslim etti diye. Hemme kişi näme musulman bolla. Müminler haçanda näme Resulullah'ın gelen neştenlerine. Taw'an öz erkleri ihtiyarların İslam'a girdiler diye. Ve kerhan kâvir kafirler näme urş esasında salındı diye. Cihad edildi. Urş üstünde salındı. Son näme Allah yüreklerine iman bekelttiler diye. Ve ileyhi yurja'un. Yani İslam'a girmen, siz sonunda Allah gelmer ne ötýäňizmi diýär. En sonunda musulman bolma ceza üçin
hata pesi üçün näme hemmeks Allah dolanıp gelýär diýär. Yani şogundan gorkudy. Ölen soň Allah'ın öňünde eden etmişlerine näme hasabat bermeli, eden etmişlerine jogap bermeli. Şoň üçin Allah dönmeli sen diýär. Näme üçin gelen İslam'a dine diýär. Soň ýene näme bu hadisde gelýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär. Wallahi law kana Musa hayyan lama wasi'ahu illa ittiba'i. Bu hadisin başı var. Bu hadisin başında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem burun Ömer görýär. Tevrat ağdarıp oturur eken. Musa ile kitabı näme ağdarıp içine teredi oturur eken. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem erbet kakar gelip näme diye, ey Ömer diye. Eğer şu kitabı näme eyesi Musa bolanan bolsa diýer diye. Mana eýermeklikden başka çaresi bolmaz diye. Hatta Peygamberimiz uguradylarny, öňkü peygamberler hemmesi diýir bolanan bolsa Allah olaňam hemmesine buyururdy näme etmekligi? Peygambere iman etmekligi. Şoň üçin Musa aleyhisselam diýir bolanny peýgambere näme iman etmeklikden başka çaresi ýok bolsa, onda bu atqa adamlar kim? Musa kim? Olar kim? Onda beýleki adamlar has haqqyl bu dine girmeklikler. Bu hadis näme Hasan hadis Şeyh el-Albani rahimehullah hasan edip hökm eden. 10-njy en-naqid näme 10-njy dini bolýan zat näme el-i'radu an dinillah. Allah'ın dininden näme yüze vurmak. Bu näme Musulman İslam'ın içinde gezip gören adamlara değişli esası. La yeta'allamuhu ve la ya'malu bihi. Özüne Musulman niye yönü? Musulman bolmaklyk üçin näme gerek amalları öwrenöýün diýen ak. Musulman bolmaklyk üçin käbir etmeli zatlar var. Musulman bolmak üçin käbir gaýtmaly amallar var. Şu amallar etmeseň, şu zatlardan gaýtmasaň, sen özüňe Musulman niýseň Musulman bolan. Şol amallarına la yeta'allamu. Ne öwrenöýün ne? Ya bilaýse de amal edeýin ne? Ana şol adam kafir. Musulman ýa-da bolsa musulmandan şol adam. Musulmançylykda esasy musulman boljak, odan la ilahe illallah Muhammadar Rasulullah manysyny bilmeli. Bu iki sözüm sana buyurýan zadyny bilmeli, gaýtarýan zatlaryny bilmeli. We buyurýan zadyny etmeli, gaýtaran zadyny gaýtmaly, 5 wagt namaz okamaly. Şirkden gaýtmaly, tawhide gelmeli. Şu zatlar etmesen, gaýtmalardan gaýtmasan, sen musulman bolan. Şoň üçin bu zatlar näme? Öwredilse de öwretjek bolan, öwrenjek bolan. Käbirin onda bunda näme? Daşgulakdan ýa ondan bunu eştäýse de näme amal etjek bolan. Şoň üçin bolan näme musulman hasaplanylmaýar. Wal muradu bil i'rad. Inne yüze vurmaklykdan murad açyklanýan zat näme? Goda tutulýan zat näme? Ellezî huve naqidun min nawaqidil islam. Yani yüze vurmaklyk näme dini bodýan zatlaryň biri diýär. Taýip yüze vurmaklyk diýilene näme goda tutýar? Huvel i'radu an ta'allumi usulid din. Asıl seni dine salyan zatları öwrenmeklikden yüze vurmaklyk. Asıl seni dine salyan zatları öwrenmeklikden yüze vurmak. Asıl seni dine salyan zat näme? Tawhide gelip şirkden saplanmak. Ellezî bihi yekunul mar'u musliman. Näme zat bilen adam musulman bolýar. Ana şu zatları näme sen biljek bolan, öwrenjek bolan. Aýdylsa diýilse de gulak salaňa, käbirin eştäýseň biläýseň hem edeňa. Şoň üçin näme dine girmeklik üçin gerek amallar näme diýilse, bir kafir sen ýanyna gelýär dänim. Men musulman boljak näme etmeli? Şu kafir musulman bolmaklyk üçin näme zatlar etmeli we näme zatlardan gaýtmaly bolsa? Ne sen hem eneden nogdun özüňe musulmana ýönködün. Ada şu bilmeli zatlar, bilmeseň we gaýtmaly zatlar näme bilip gaýtmasaň näme sen musulman bolan. Walaw kana jahilan bi tafasilid din. Emma näme esasy sen İslam'a girmekliğine gerek zatlar bilenden soň ondan aňarda näme käbir ilimler we giňişleýin açyklaýarlar käbir zatlar. Olar bilmeseň şertdäl. Yani sen kafir bolan ok, emma sen dine girmekliğine gerek amallar var. Musulman boljak bolan hukmani suratda näme etmel dälilýän zatlar var. Şo zatlar öwrenmeli. Bu küfürde dinden çykmaklygyna delil näme? Allah Teala Ahqaf surasynyň 3-nji aýatyna näme diýär? "Wellezina kafaru amma unziru mu'ridun." Olar kafir boldular diýär. Näme üçin? Amma olar diýär näme zatlardan näme ägälendiren bolsalar diýär. Ägälendirilen bolsalar mu'ridun yüze vurdular diýär. Öwrenjek bolmadylar diýär. Rasulullah gulaklaryny doldurdy olan, bir Allah'a ibadet edin, şirk etmeň. Näme bilenlerem amal etmediler diýär. Näme mu'ridun
Şu yüze vuranlar için kafir dedim Allah Teala. Kafir değil. Şoň üçin näme? Esasen musulman bolmaklygy üçin etmeli amallary etmeklik, öwrenmeklik. Senin musulman bolmaklygy üçin näme? Gaýtmaly amallaň haýsylardygyny bilmekligiň we gaýtmaklygyň näme? Bilmekligiň şert eken şo zatlary öwrenmeklikden yüzlenirsen ýa daşgulakdan ondan bundan eşdaýsan hem etmesen sen musulman bolanok. Yine secde surasının 22. ayetinde näme diýär Allah Teala? وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ. وَمَنْ أَظْلَمُ. Bundan aňyrda zalim bamy diýär. Bundan aňyrda kafir bamy diýär. Taýyp. Aňyr başy kafir zalim kim eken? Näme diýär Allah Teala? Mimmen kimde kim zukkira haçanna ona aýdylanna diýär. Allah'ın ayetleri näme? Yüzdönürýär diýär. Kimde kime Allah'ın ayetleri aýdylanna, dine uradylanna, ne şu peýgamberleň dini, şu tawhid, şu bolmasa dine gireňa, şu şirk, şundan saaplanmasa musulman bolaňa, şu zatlar aýdylanna yüzdönürýäniň aňyrda zalim kafir barmy? Soňam näme diýär Allah? Inna minel mujrimine muntaqimun. Biz olardan aralas diýär. Mujrim cinayet eden, ulu günah eden. Biz ol näme ulu günah edenlerden näme der aralar. Allah'ın aram näme dowdoh. Ve yana Taha surasının 124. ayetinde Allah Teala näme diýär? Ve men a'rada an zikri fe inne lehu ma'işeten danka ve nahşuruhu yawmal kıyameti a'ma. Qala rabbi lima haşartani a'ma ve kad kuntu basira. Qala kezalika etetka ayatuna فَنَسِيتَهَا وَكَذَٰلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى diye. Gen ayetler. Allah Teala näme diye? وَمَنْ أَعْرَضَ Kimde kim yüzlenirse diye. Yüze vursa dine uğratmaklıktan, an zikri diye. Men tanamaklıktan, menin dinime uğranmaklıktan, kimde kim yüze vursa diye. فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ظَنْكَ Onun yaşayışın näme? Muşakkat eder. Zanka muşakkat. Ağır, kıyıl. Onun yaşayışın näme durmuşunda muşakkat kıyınçılık eder. Ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma. Ve direlders onu yevmel kıyame. Kıyamet gününde de kör edip diye. Sonra seret. Bu dünyada yüze vurdu. Ona muşakkat hayat verdi, yaşayış verdi Allah Teala. Kıyamette kör edip direlden kopardı onu. Sonra näme dünyada gözlü olan kafir kıyamette kör olup kopardı. Näme diyecekmiş? Qala rabbi lima haşartani a'ma ve kad kuntu basira. Rabbim, näme üçin meni kör edip direltdin? Dünyada men görýärdim diýär diýär. Sonra Allah Taala ona näme diýär? Kezalika etetka ayatuna. Dünyada sana ayetlerimiz gelmedimi? Tawhide gelmeli, şirkten gaýtmaly. Musulmana cennet, kafira dowdoh, namaz, roza. Fenesiteha sen nämetdin? Şo zatları eşitmekliňe gulagyň wakadı, göýe özüňi kerýäle galyp bardym. Sana mucizeler bilen delillerin haklar görkezdik diye gözüň waka, ýönesen şo zatlary. Görseňem özüň kim ýaly galyp bardyň diye. Kör ýaly galyp bardyň diye. Nesite aslan dinni ilýän wady kelläňden aýyrdyň diye sen. Fekezalikel yevme tunsa. Şunam diye sen o dünyada diye näme bizi yadından çıkarsın ýaly. Bizem sen näme yadymyzdan çıkarar diye. Seni ýok gasap eder musulmanyň hataryna. Emma näme dowdogyň içinde bir näme tutaşgyrlyş bolarsyň diye. Ve yana Taha 99 ayetlerinde Allah Teala näme diye? وَقَدْ آتَيْنَاكَ مِنْ لَدُنَّا ذِكْرًا. Ey Muhammed diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüzleniyor. Ataynaka sana berdik diye özümüzden ilim verdik diye. Sana inirlen ilim biz taraftan berilen ilim diye. Min ledunna yani min indina zikra ilma. Ey Muhammed sana inirlen ilim Allah tarafından biz tarafından uğradılan ilim diye. Tayyip. İnne şundan sonra diye men a'rada anhu. Kim yüzlenirse diye. Sana näme biz taraftan inirlen ilma. Biz taraftan inirlen dine. Fe innehu yevmel kıyameti فإنه يحمل يوم القيامة وزرا. Ol götürür kıyamette näme günäsini diye. Ol näme kıyamette günä götürür diye. Halidine fihi ömürlük günäsini götürür diye.
Yani näme ömürlük sen günäňi özüň götermeli bolsaň, günäň ýuwuljak gereken. Şoň üçin ömürlük sen dowdakda galarsyň. Wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla wa sa'a wa erbet bolly olara kıyamat günäme yükler diýe. Yani ömür sen näme ýükün günäň bolsa, näme şo günä ömürlük kesilmejek seniň azaba näme gelmekligiňe sebäp bolup durýar. Şonuň üçin erbet bolly diýe, olan kıyamatda näme göterijek yükler diýe. Enne bu on zady bilen bolsak, şuňdan jemläliň nawaqidi näme diýe? Hukmul hazili wal jaddi wal khaifi wal mukrahi fi hadihi an-nawaqid. Bir adam hazil oynadyp diýse diýe, şu onuň birini, yarhamkallah. Şu onuň birini, ya ikisini, ya barny oyny bilen diýse ya esse. Wal jad ya çyny bilen diýse diýe. Wal khaif ya da gorkup diýse diýe. Ya da zorluk aslında diýdirilse ya ettirilse diye. Hükmü näme diye. Yeka açıklaya. İ'lem ahil muslim diye. Hadani Allahu ve iyyaka ila'l hak. Billahi musulman dogunum. Meni we seni Allah Taala hak hidayet ýoluna näme gönüp dursun diye. Ennehu la farqa fi jami'i hadihi an-nawaqid diye. Şu on sanık dini pozýan zatlaryň hemmesiniň näme biri-birinden tapawdy ýok diye. Ha oynadyp diýsin, yani beynel hazil oynadyp diýeniň bilen wal jad çynyň bilen diýeniň bilen wal khaif ala malihi we jahihi. Ya da näme şu dine gelsem ya şunyň birini etmesem malym elimden gider, ya abrayım wazifam kursyym elimden gider diýip şu malyndan gorkup ya da abrayyndan gorkup diýenleň tapawdy ýok diýe. Bari murtet dinden çykýar. Da illal mukrah diňe kimeken dinden çykmajak? Zorluk aslynda näme? Zorluk aslynda diýdirilen. Yüreği diýmedi, kalbi diýdi. Yüreği diýmedi, dili diýdi, estağfurullah. Urdular, eziyet berdiler, çydamady. Şolaň eziyetinden sypmak üçin näme diýdi. Ana ol giýrena. Şoň üçin kulluha min a'zami ma yakunu khataran. Bulan hemmesi näme en howp hatarly bolup biljek zatlar. Wa aktharu ma yakunu wuqu'an wa Muhammad ummatynda näme en köp bolýarym şu onlar. Şonuň üçin feyenbagi lil muslimi en yahdaraha. Şu her bir musulmana näme munasip bolýar, hakly bolýar. Şu zatlardan yahdaraha, ägelenmeklik, gorkmaklygy. Ve yakhafa minha ala nefsi ve öz nefsime maňa şulaň bir düşäýmesin, ya şulaň birini edäýmeýin diýip gorkmaly. Şoň üçin Allah Taala näme Tawba 65-6-njy aýetinde näme diýär? Qul abillahi we ayatihi we rasulihi kuntum testehzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Aýet olar diýär. Inna Allah we ayetlary onuň peýgamberleriň üstünden siz gülýänlerden bolnuňyzmy diýär. La ta'tadiru ötünç soramaň. Siz näme imanyňyzdan soň kafir bolnuňyz diýär. Şularda näme oynadyp diýenni, çyndan diýenni, ýamalyna awraýna gorkup diýeni Allah Taala tapawutlandyrmady. Diňe şu gülmeklik tapylmy şolardan nämetdi kafir diýdi. Emma delil mukrah emma zorluk aslında diýeniň kafir däldigine delil näme? Nahl surasynyň 106-njy aýaty. Allah Taala näme diýär? Men kafara billahi min ba'di imanihi. Kim Allah Taala iman edenden soň kafir etse diýär. Kim Allah Taala iman edenden soň näme? Küfür etse, yani Allah Taala iman edenden soň, diniň nämedin bilenden soň, dinden çykaryan amallary etse, dinden çykaryan sözler diýse, kafirlige ertiýän zatlar etse, ol adam kafirdir, özüne musulman diýbersin ya tawba etmese. Illa megerem men ukriha, kim zorlansa diýär. Zorluk aslynda diýse diýär. Ýöne dili bilen diýse, kalbi ygtikad etmese diýär. Emma bir zorluk asasynda çıdaman, iň soňunda näme dille diýen zarna kalbym soň unan ne? Ol gitýär, o dinden çykýar, olam çykýar. Emma zorluk asasynda kim diýär? Diňe dili diýdi. Emma kalby %100 şekişi bözi ýok. Dinin hakdyny şu zatyň dinden çykarýandyna ýöne eziýetden sytmak üçin dille diýdi. Näme illa men ukriha we qalbuhu mutmainnun bil iman. Megerem kim zorluk asasynda näme diýse, kalbam imandan dolu bolsa, diňe dili bilen diýse, ol näme dinden çykmaýar. Welakin ýöne men şaraha bil kufri sadra. Kim kalbyny gursagynan küfre açsa diye, yüreginden hem diýse diye, fa aleyhim olara näme gazabun min Allah. Olara Allah'ın gazaby bolsun diye. Ve lehum azabun azim. Ve olara da näme ulu Allah'ın azabı bolsun. Wallahu Teala a'la ve a'lam. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.